Türkmenistanda COVID-19 hadisalary ozal görülüp eşidilmedik derecede görülýän mahaly ýurdun orta mekdeplerinde ýokary sınıf okuwçylar üçin ýyda süýşürilen sapaklar 6 sentýabrda garaşylmadyk ýagdaýda gaýtadan başlady. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatdan we Mardan maglumat berýärler. Ýatlasak geçen hepdäniň başynda orta mekdepleriň 1-6 sınıf okuwçylary mekdeplerde sapak geçip başlan mahaly 7-11 sınıf okuwçylaryň dynjalyş möhleti 1 oktyabra çenli uzaldyldy. Adatça mektep okuwçylarynyň dynjalşlary iýun aýynyň başyndan 1 sentýabra çenli dowam edýär. Ýeşenbe güni 5 sentýabrda akşam oglumyň sınıf ýolbaşçysy jaňydyp mekteplerde dynjalşyň dowam edýändigini we mümkin bolduğundan öýden çykmaly däldigini aýtdy. Ýöne ol şuň ýerden saat 8-den soň ýene jaňydyp häkimetleriň ýokary sınıf okuwçylar üçin sapaklaryň 6 sentýabrda başlamalydygy barada karar çıkarandygyny aýtdy. Şonuň üçin oglumyň gyssagly mektebe barmalydygyny hem duýdurdy. Häzir oglum mektepden geldi. Olardyň 2 sapak okapdyrlar diýip Aşgabatly bir ene anonimlik şertinde 6 sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Şular ýaly garaşylmadyk ýagdaý bilen marly enatalar we okuwçylar hem ýüzbeýdi boldular. Sebitdäki habarçymyzyň maglumatlaryna görä 6 sentýabrda ýerden saat 7:30 töweregi mektep molimlary enatalara jaňydyp ýokary sınıf okuwçylaryň gyssagly okuwa gelmelidigini we sapaklaryna başlamalydygyny aýtdylar. Bu täzelige enatalaryň hiç biri taýin däldi. Şol sebäpli bugün köp enata öz çağasyny mektebe uğratmady. Sınıf ýolbaşçylar mektebiň golaýynda ýaşaýan okuwçylaryň enatalaryndan çağalaryny mektebe uğratmagy haýyş etdiler diýip efirde atlandyrylmasydlygyny soran marly ene 6 sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan molimler ýokary sınıf okuwçylaryň ýyda süýşürilen dynjalşlarynyň goý bolsun edilip olaryň desine okuwa başlamalydygy barada 6 sentýabrda ýer bilen bilim ministrliginden ýörüýte buýrugyň gelendigini aýtdylar. Bu buýruga biz hem taýin däldik. Ýöne şonda da sapaklary talaba laýyk geçmek talap edildi. Her sınıfda näçe okuwçynyň sapak geçmeligi we okuw tertibiniň nähil bolmalydygy barada henüz hiç ýyly buýruk ýa görkezme ýok diýip marly molim anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Türkmen häkimetleri okuwlaryň başlaýan möhletiniň ilk wada 1 aý ýyda süýşürilendigi, soňra da 6 sentýabrda garaşylmadyk ýagdaýda gaýtadan başlamaly edilendigi barada resmi maglumat ýa-da düşündürüş bermediler. Ýöne habarçymyz bilen söhbetdeş bolan bilim işgärleriniň we enatalaryň ençemesi ýokary sınıf okuwçylaryň gyssagly mektebe çağırylmagynyň sebäbini häkimetleriň olary garaşsyzlyk gününe görülýän köpçüliklerin çärelere çekmek tagallarlar diýip düşündirýärler. Türkmenistan şu ýylyň 27 sentýabrynda özüniň garaşsyzlygynyň 30 ýyllygyny belleýär. Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada ýurdun bilim ministrliginden goşmaça maglumat ýa-da kommentari alyp bilmedi. Bilim pudagynaky bu üýtgetmeler ýurtda koronawirusa ýoluýanlaryň we ondan ölýänleriň virusyň 1 we 2 tolkunlaryndakydan da köpdigi barada habarçylarymyzyň ýygyderli maglumat berýän mahalyna gabat gelýär. Bu aralykda Marda habarçymyz bilen söhbetdeş bolan saglyk işgärleri şu günler vilayetde virusyň ýaýramagynyň özüniň iň ýokary derejesine ýetendigini aýdýarlar. Şeýle-de olar ilata öýden çykmalygy ündeýändiklerini, ýöne okuw mögsüminiň başlamagy bilen virus hadisalarynyň hassa köpeljekdigini duýdurýarlar. Marynyň lukmançylyk edaralarynyň paýtagtda kislorod balonlaryny iýermegi guralýar. Şol bir wagtyň özünde yerli hastahanalaryň özlerinde de kislorod ýetmezçilik edýär. Dermanlaryň we beýleki lukmançylyk enjamlaryň ýiti zerurlygy taklanýar. Koronavirusdan ölýänleriň sany köp bu aralykda Aşgabatda ýaz çäreleri gadagan edilýär. Şu günki ýagdaýlar barada Adatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary gurrun berýärler. Marynyň her bir lukmançylyk edarasyna paýtagtda birnäçe kislorod balonyny iýermek tapşyryldy. Adatlyň yerli lukmançylyk edaralaryndaky çeşmelerine görä ortaça 5-den 15 çenli balonu uğratmak talap edilýär. Munyň yerli häkimetleriň initsiatywasy ýa-da Aşgabatyň buýrugydygy belli däl. Adatlyk radiosyny Mardaky saglyk resmiýetlerinden we Türkmenistanyň saglyk saklaş ministrliginden düşündürüş alyp bilmedi. Resmiýetler jurnalistleriň ýüzlenmelerine jogap bermeýärler. Bu aralykda vilayet hastahanalary üçin dermanlar we lukmançylyk enjamlary iňňän zerur. Marda koronavirus bilen kesellenýänleriň sany köpelýär.
edilýär. Hassahanalarda yer, däri derman, kislorod hemme yetmeýär. Kislorod esasy agyr ňataglara berilýär. Gedek-gedegine agyr hassalara kislorod berýär. Her balony iýdigderli kislorod bilen doldurup durmalydyr. Ýagdaýy agyr ňataglara kislorod hemişe gerek. Olara her ýarym sagatdan berilýär. Köp adam maskasyz öz başlyk dem alyp bilmeýär. Emma gedek-gedegine çalyşyp durmasak hemme yetmeýär diýip mardaky hassahanaryň biriniň işare etdi. Çeşmelere görä paýtagtda kislorod balonlaryny iýermek talap edilen lukmançylyk edaralary bilen çäklenmeýär. Yerli telekeçiler hem Aşgabat şäherine iýeriljek kislorodly gurallary satyn almak barada buyruk aldylar. Bir balonyň bahasy 2000 manada ýetdi. Mundan başga da mardaky dermanhanalardan Aşgabatda derman iýermek talap edilýär. Köp dermanlar şol sanda antibiotikler yerli dermanhanalarda hem adlyk edýär. Marynyň ilaty birnäçe hepde bäri görülip eşidilmedik derejede COVID-19 keseliniň ýaýramagy bilen ýüz-ýüz bolýar. Bütün maşgalalar kesel bolýar, ölüm halatlary gaty ýokary derejede saklanýar we käwagt hassalar hassahana barýan ýolda ölýärler. Ýokunç keseller bölümindäki lukmançylyk edaralarynyň işgärleriniň sözlerine görä medisini işgärleri merhumlaryň jesetlerini çykarmagy ýetişmeýärler. COVID-19-dan ölenler dezinfeksiýa çärelerine laýyklykda polietilen gaba gaplanýar. Lukmanlar giýji gündiýiň dowamında işleýärler. 6-njy sentýabrda Adatlyň habarçysy hassahanalarda ýerleriň ýokdugy sebäpli vilayet şifahanalarynyň ýokunç keseller hassahanalara öwürlýänligini habar berdi. Wagtlyň ýokunç keseller bölümleri hususan da Şatlyk şäheriniň şifahanalaryna ýerleşýär. Marda Aşgabat şäherine lukmançylyk enjamlarynyň iýerilmegine degişli meňdeş ýagdaý geçen ýylda da ýüze çykypdy. Şonda yerli dermanhanalardan paýtaxt Aşgabatda virusa garşy dermanlary we antibiotikleri iýermek talap edilipdi. Şonda Adatlyň habarçysy bilen adynyň agdalmazlygy şerti bilen gürleşen farmasewtler buyrugyň ýurdun saglygy saklaýyş we derman synagaty ministrligi tarapyndan berilenligini aýdypdy. Bu ýagdaý 2020-nji ýylyň Tomsunda koronawirusyň ilkinji tolkununa gabat gelipdi. Häzir marda koronavirus ýokaşan we ölýän adamlaryň sanynyň köpelmeginiň fonunda häzirki wagtda etraplar bilen şäherçileriň arasyndaky awtobus gatnawlary togtadyldy. Aşgabatda da bir karantin çäreleri girdildi. Sowda hyzmat we gömence obýektleriniň tas ählisi ýapyldy. Ýaz çärelerine gadagançylyk girdildi. Ýerden aýnanyň aşagynda ýaz üçin çadyr gurup başladylar. Emma entek dikip gutarmanka ony sökdüler we alyp gitdiler diýip Adatlyň Aşgabatdaky habarçysy 6-njy sentýabrda görüň berdi. Keseliň köpelmegi bilen bagly ýagdaý ýurdun gündorunda hem dowam edýär. Yerli hassahanalarda keseller üçin yer ýok. Dermanlar we kislorod ýetmezçiligi bu ýerde de güýçlenýär. Özlerini pul berip bejertmek isleýänler köpelýär we bu hyzmat gymmatlaýar. Habarçylaryň sözlerine görä koronavirusdan bejertmegiň bahasy 6 we 10 000 manat aralygyna ýetýär. Adatlyň Liwapdaky habarçylarynyň sözlerine görä 27-nji awgustdan bäri bu ýerde bir karantin çäreleri saklanýar. Dukanlar we bazarlar ýapylan soň indi nahar bişirip öýlere eltmek ugrunda işleýän naharhanalar hem işini betedýär. Jeme 40 töweregi kafe we restoran işini togtatmaly bolupdyr. Möňler çadymyň gazanjy yerli bazarlara we azyk nokatlaryna garaşly. Olaryň hemmesi bir wagtyň özünde girdeji çeşmesini ýitirip döwlet olara hiç hili kompensasiýa bermeýär. Yerli telekeçiler dermanlaryň we lukmançylyk enjamlarynyň ýetmezçiligini daşary ýurt valutasyna pul çalyşmakdaky kynçylyklar bilen baglaşdyrýarlar. Döwlet tarapyndan satyn alynan virusa garşy dermanlar ýeterlik däl. Hususy telekeçilere bolsa döwlet kursundan pul çalyşmagy ruhsat berilmeýär. Bu ýagdaýda hususy dermanhanalar derman serişdelerini satyn aljak bolsalar, olar bazar narhy boýunça daşary ýurt valutasyny satyn almaly. Bu bolsa dermanlaryň bahasyny epesli ýokurlandyrýar diýip Liwaply bir telekeçi aýdýar. Onuň sözlerine görä üstesine hususy kärhanalaryň daşary ýurtlardan derman satyn almak üçin Saglygy saklaýyş we derman synagaty ministrliginden ruhsat almagyň zerurlygy hem ýagdaýy çylşyrmlaşdyrýar. Öz çäginde COVID-19-yň bardygyny ikrar etmeýän Türkmenistan koronawirusyň ýaýramagyna garşy görüşmek üçin daşardan maliýe kömegini almagyny dowam etdirýär. Iňerwet ykdysady krizis bilen ýüze-ýüz bolýan ýurt pandemiýa sebäpli ýüze çykan saglyk we sosial problemalary çözmek üçin bütün dünýä bankyndan $20 milyon karz aldy. Ýurdun hökümeti alýan pullaryny näme sarp edýänligini köpçülige ma'lum etmeýär.
Lewapda geçen ýylyň bir halkara aeroport we bir sany äpet agoý ulanylmagy berildi. Ýöne aeroport tenide çeni dolu işlemeýär. Agoýyň durmuş ähmiýeti ýerli ýaşaýjylarda sorag döredýär. 3-nji sentýabrda Lewap welaýatynyň Çärji we Trawyna gaz turbinaly elektrik stansiýasynyň açylyş dabarasy boldy. Bu deska soňky 2 aýdan gowrak wagtyň dowamyny Lewap welaýatyna Türkmenistanyň garaşlygynyň 30 ýyllygyna bagyşlanyp dabaraly açylan 3-nji iri deska boldy. Geçen Tomuz Kerkide täze aeroport açyldy. Bu Türkmenawatda täze agoý ulanylmagy berildi. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçysy aeroportyň işlemeýändigini habar berýär. Agoýyň durmuş ähmiýeti ýerli ýaşaýjylarda sorag döredýär. Ýatlasak 23-nji ýylyna Lewap welaýatynyň Kerke Trawyna täze halkara howa mendili we Türkmenawat şäherine durmuş ähmiýeti sorag astynda galýan 3000 orunlyk täze agoý açyldy. Olaryň açylyş dabarasyna prezident Gurbanuly Berdimuhammedow gatnaşdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy 2 ay gowrak mundan ozal uly wadalar bilen açylan Kerkiniň halkara howa mendiline heniz iş orunlarynyň hem tasdiklanylmagyny, ol ýerde Türkmenawatyň halkara aeroportunyň işgärleriniň 15 gün çalyşyk esasyna işleýändigini habar berýär. Şeýle-de habarçynyň maglumatlaryna görä Kerkiniň täze aeroportuny heniz uçuşlar amala aşyrylmaýar. Galy bersede howa mendiline uçurlary ýanygyç bilen üpjün edici ulgamlar hem heniz dolu oturdylmanlar. Ýöne aeroport halkara howa mendili hökmüne ikrar edildi. Howa ulaglarynyň halkara assosiasiýasy Kerkiniň aeroportuna 3 harply KEA gysgaltmasyny berdi. Galy bersede Raýat aviasiýasynyň halkara guramasy bu howa mendiline 4 harply UTAE koduny berdi. Aeroportyň guruluşyny Türkmen Howa Ýolları aviakompaniýasynyň buýurmasy boýunça Günnogdy hususy firmasy ýerine ýetirdi. Mundan ozal bir topur iş orunlary wadaty bilen açylan täze aeroport we agoý binasy ýerli ýaşaýjylaryň iş üpjünçilik umydyny puja çykardy. Şu iki deskanyň açylyş dabarasyna olaryň bir topur iş orunlaryny hödürlejekdigi aýdyldy diýip bir Lewap ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. 4 gatdan ibaret we beýikligi 40 metr ýetýän agoý binasyny döwlet medeniýeti awadançylygyň güllä tüşüň we türkmen mehmanxöýerliginiň nyşany häsiýetlendirdi. Ýöne onuň ýerine ýetirmeli funksiýasy we beýleki durmuş ähmiýeti jikmejik aýdyňlaşdyrylmady. Türkmenistan döwlet serişdeleriniň hasabyna gurulýan äpet agoýlerde köplenç dabara şowkuny geçirýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan ýerli ýaşaýjylar Türkmenawatda dabara bilen açylan agoýyň heniz iş orunlaryny hödürlemeýändigini aýdýarlar. Hatda agoýyň daş töweregindäki baglary seretmek üçin hem işgär kabul etmäge mümkinçiligi ýok diýip bir Türkmenawatly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä agoýyň daş töweregindäki baglary ýydyk etmek işleri 2022-nji ýyla çenli onuň guruluşyny ýerine ýetiren firmanyň üstüne ýüklenipdir. Azatlygyň sebitdäki habarçysy döwlet büdjetiniň hasabyna täze gurulýan äpet deskalar boş durýan mahaly welaýatda köne çağlar baglarynyň mekdepleriň remonty mätäşdigini habar berýär. Habarçy aeroportdan we agoýdan başga sebitde ýene bir iri deskanyň guruluşynyň dowam etdirilýändigini habar berýär. Onuň sözlerine görä welaýatyň täze awtomendiliniň guruluşyny agoýyň guruluşynyň has ozal başlanypdyr. Ýöne onuň guruluşy şu wagtda çenli 20 ötürüm töweregi tamamlanypdyr. Bu awtomendil 2022-nji ýylyň sentýabrynda ýetişmez. Agoý we aeroport başdan sowma guruldy diýip bir ýerli guruluşy Günärmen Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Umuman aýdylanan bu deskalaryň ýyly peýdasy ýok. Agoý hamaly diňe Gurbanuly Berdimuhammedow üçin salynan ýaly. Gapysy gije gündüz ýapyk. Şol agoýyň puluna welaýatdaky elektrik transformatorlaryny çalyşyp bolardy. Şonu adamlaryň öýündäki elektrik bilen işleýän enjamlar päsgelçiliksiz işlerdi. Şonu adamlar minnetdar bolardy diýip bir oba ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi.